Dostlar, hoş geldingizler. Bugün sizlerмен birge öte dämde bolup çygatyn tawuk ayagyn dуховкада жасайтын bolamyz. Tawuk ayaktарын jakşylap jууp, ыдысыбызга salamyz. Barlyk kosatyn kosmalарды tömenge жазып kaldıratyn bolamyn. Dämine karay tuz salamyz. Paprika kosamyz. Qara buruş ben kızıl buruştu kosup, barlığın jakşylap aralaştıramyz. Mayonez kosamyz. Pişlerinizin kızılına karay görersizler. Men 200 gradusta 60 minutta pişirip aldım. Kızargança pişiretin bolamyz. Dostlar, menin kanalıma tirkelmegen bolsaňyzlar, kanalyma tirkelip, qoňraw batyrmasyny basyp koysaňyzlar, aldaky wagtda jaňadan çykan videonu birinji bolup göre alasızlar. Dostlar, men birge bolganlaryňyzga rahmet. Öte dämde bolup çygaty jasap görüňizler.